mehmanlary bitti bu ýaşaýyş toplumynyň 10-njy aýynyň 1-nji atyna ýerleşýän mebel dünýäsine hoş gördük. Mebel dükkanında durly görnüşli matalardan, kozalardan, durly ölçekdäki yumshak mebelleri targym edilýär. Biz sizin zakatına garaşýar. Biz bu ýerde öz öýüňiň owazyny görüp başarýan ajaýyp yumshak mebelli divanlar, kreslolar, şeyler, span olyan kreslolar ve span olyan divanları alıp gelýär. Yani iş ofislerinde, idarelerinde kullanılan stol, kreslolar, durly görnüşlerde nağd gelýär. Var hata var. Yani tekstiyeli oyuncu feudal. Şeylerde hayıtkar hada rahmet çekýän bolsaňyz, arajyk hareket edýän jaljak bolsa, ene şular ýaly görnüşde kreslolar tatyn alyny hizir edip Mehman iyileşler bizim mebel dükkanımızda has amatlı bahalar satılyan mebeller almağa hovluğun. Hovluğun. Dur. Bizde el tüpürmek kılmadı. 5 vilayette de var. Böyle yanım ne? Mehman iyileşler. Onda ne haber? Bizim mebel dükkanımız size karışacak. El tüpürmek kılmadı. Mugut.